Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ey ummetim deyiptir. Ölüyünüze Yasin okuyun deyiptir. Ölüyünüze ayrılan adamınıza Yasin okuyun deyiptir. Bu näme diýdiği bolýar? Ölüyünüze Yasin okuyun diýdiğinin manasy näme bolýar? Muni büyük ulamalar, dağyal ulamalar mun iki mana berýärler. Bir manasa özünün zahir görünüp duran manasy. Bir adam ayrılsa, dünýeden geçse, ölse, şoňa Yasin okuyun diýdigi. قال العلامة البدر الحنفي في الحديث الشريف يدل على أن الميت ينتفع بقراءة القرآن الكريم عنده كذا في عمدة القاري شرح صحيح البخاري. Bir adam dünýeden geçse, şoňa Yasin şerif okuyup ruhunu bahşetmek diýdigi. Ya Yasin şerif şoň kabrynyň maşynyna ya yuwulypdyr, kefene jaýlanypdyr, öýde ýaty, cenazasy ya okulypdyr ya okulmandyr. Ýanyna Yasin okuyun diýdigi indi bir manasy şu. O bir manasy ölüýüňize Yasin okuyun diýdigi, o bir manasy muni köplerçe ulamalar innika etjagymyzyň manasyny aýtýarlar. O näme? Ellezine hadarahumul maut eyl muhtazarin ve aleyhil ekser. Ýöne köplerçe ulamalar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüýüňize Yasin okuyun diýdigi öljek bolup duran adama, ahirki ömründäki adama, can çıkmak acığına yatan adama Yasin okuyun diýdigi diýerler. Bir adam dünýeden geçip bolup yatan bolsa, ey cemaatler Resulullah aleyhisselam'ın buyruğu şoň ýanyna Yasin şerif okuyun diýdi. ليستأنس المحتضر بما فيها بأن اللسان حينئذ ضعيف القوة ولكن القلب أقبل على الله تعالى فيزداد قوة قلبه. Çün ayrılacak bolup duran adam elayaga güýçden gaçygly, dili de güýje we zayıf. Faqat ýüregi ba häzirçe. Oňam sen Yasin okuysaň ýüregine kuwat bolar. Ola kalbi Kur'an Yasin'e. Sen Yasin okuysaň ol yatan adamyň ýüregi kuwat alar diýipdir. Oňam ruh rahat çykmagyna sebep bolar, imanyna gaýym bolar diýipdir. Ine ayrılacak bolup duran adama da Yasin okuyun diýdigi bolly manasy. Onun için Peygamberimizden rivayet gelýär ve ashab-ı kiram da aýtýanmış: "Men qara'aha 'inda meyyit huwina aleyh." Ravahul Beyhaqi. Ayrılacak bolup duran adamyň ýanyna Yasin şerif okuýsaň, ruhu rahat çykar diýänmişdikler. Kynçylyk bilen çykmaz. Ine bir de ikilenji manasy. فقد مرضت وغشي علي وعددت من الموتى فرأيت قوما يريدون أذيتي ورأيت شخصا جميلا طيب الرائحة شديدا دفعهم عني حتى قهرهم. Büyük ulamaların biri aýdýar, birün özümden gittim diýär. Oňam baňa aýrly palany diýip döwregimi allyla üýştile döwregimi. Ve palani de ayrılaw diýip men daşymalyla biýeni özünden gidipdir, ayrılmanlardan. 1000 ýyl mundan ozalky ulamalaryň biri Hazreti İbn Arabi diýilýär, kuddise sirruh. Oňam özümden gittim, şol özümden giden ýagdaýymda bir tofar zatlary gördüm, maňa eziyet berýärler diýe. We bir zatda men ýanymda durup şu eziyet berjek zatlar goýýarlar men başymdan we men daşymdan. Indi bir ulamalyň biri oglan wagtynda mariz bolýar, özünden gitýär, bihuş bolýar. Şu bihuş wagtynda görýär, huş ýok wagtynda bir tofar zatlar şoňa eziyet berjek bolýar we bir zatda şu eziyet berýärler goýýar. Şu qowup duran atyrly owadan güýjüken bir zat. Faqultu men anta? Qala suratu Yasin.
Ohum men aytdım şu bihuş halımda şol eziyet berjekleri, eziyet berýärler daşımdan we başımdan goýýanda da aytdım, sen kim bolýan dip. Onu ol aytdy, men Yasin suresi bolýan diýdi. Ohum şu wagt huşuma geldim, gözümi açtım. فإذا بأبي عند رأسي وهو يبكي ويقرأ ياسين وقد ختمها كذا في الفيض للعلامة المناوي رحمه الله تعالى. Gözümi açtım diye görsem dedim gözünden yaş aktırıp men baş ucumda Yasin okap duranmış diye. Ine Yasin tamam etip duran vaktimiş diye. Şol men yatıqam. Şu men ruhumu eziyet berip duran. Şu bihuş, huşum yok bolup özümden gidip yatan vaktimde şu ruhuma canımı eziyet berjek bolup duran zatları şoň okap duran Yasin şerifi men başımdan tawardy diye. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüğünde Yasin okuyun diýäniniň bir manasy ayrıljak bolup duran adam, gaty kynçylykdaky adam, huştan giden adam şu ýagdaýlary okuyun diýdigi boldy da bir manasy. Ine bir ulamalyň biriniň kefine aýdyp, hem bu ýerinden çykyp Yasin şerifiň manasyna gireň. قال الشيخ المعاصر عطية ابن سالم: هل نقرأه على موتانا بعد أن يموت أو بعد أن يدفن أو حينما يحضره الموت؟ كل ذلك من أقوال السلف ومن أفعالهم، فلا ينبغي الإنكار في ذلك إلى حد الخصومة. Ulamalar diýipdirler, inni biz netijemiz öljek bolup duran adama okuymalymy? Ya bir adam ayrılıpdyr, ýuwulypdyr, häzir öýde ýaty, şoňa okuymalymy ya kabrynyň başynda okuymalymy? Hammaňa ulamalar jogap beripdirler. Üçüsünni sahabalar edýädi diýipdir. Bir tofarly ayrıljak bolup tuqa okuyýar. Bir tofarly ayrılıp ýuwulyp öýde ýöne ýaty kefellenipdir, şoňa okuyýarlar. O bir tofarly kabrynyň başynda okuyýar, ya şoňa Yasin şerif ruhuny bagşetýärler. Kaza fi şerh bulugul maram. Üçüsü de Bagdatda. Üçüsünün estin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın diýenini etdiğin boljak. Ine bir kysgaja Yasin şerifin bir fazilati we Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Yasin şerif barada aýdan sözüniň manasyny hyzmatyňyz